yar menden saralayıp solyan kempil gününden gelip hal yağdayım soravun menem saralayıp solyan kempil gününden gelip hal yağdayım soravun menem eğer süymedip bolsoň süýen nimerden ekeni menin bu ýaş kalbamy oda oýmar ekeni eger süýmedip bolsoň süýen nimerden ekeni menin bu ýaş kalbamy oda oýmar ekeni menin süýgüm sana bolupdy başta bu süýgüi dörhäpdi 16 ýaşda Göreyim mendi sen aramı daştı gelip hal yağdayım soravun menem Göreyim mendi sen aramı daştı gelip hal yağdayım soravun menem süýmedip bolsoň süýen nimerden ekeni menin bu ýaş kalbamy oda oýmar ekeni eger süýmedip bolsoň süýen nimerden ekeni menin bu ýaş kalbamy oda oýmar ekeni Daşlar aratay şu feýwide galy ýürek yaratay aşyk wagşy ağlap ýazan namatay gelip hal ýağdayım sorawun menem aşyk wagşy ağlap ýazan yağdayım sorawun menem eger süýmedip bolsoň süýen nimerden ekeni menin bu ýaş kalbamy oda oýmar ekeni eger süýmedip bolsoň süýen nimerden